Dördünji jelese terjimeyi Sure-i Mulkdan. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz Sure-i Tebarekelleziden gelip ýetdik üçlenji aýatyna. Rabbim Allah Tebarek we Taala Owalky geçen aýatlarda patyşalyk şoň eldeligini aýtdy. Hemme zadyň patyşalygy, hemme zadyň aňyrsy, bärsi Hudaý Taala alyp barýar. Hiç kim özünden hiç bir zady ýok. Her kim her nämäni öwýär, haýygatda Hudaý öwet. Hamd ra batas nisbeti durust, berdere her keref, berdere tost. Sen her nämäni öw aga sen. Hamd ra batas nisbeti durust. Her nämeden öw. Berdere her keraft, her kimiň gapysyna barasyn öwmeklik. Gyzyňa barsyn, öýüň, öýüňe barsyn, maşynyňa barsyn, ekiniňe barsyn, pomudaryňa barsyn, ogluňa barsyn, gyzyňa barsyn, gubbaty bazuňa barsyn, awadyllygyňa barsyn, saçyň ýag ýajaklygyna barsyn, ýüwrükligiňe barsyn, buksyrlygyňa barsyn, He? Edermenligiňe barsyn, gaýratlylygyňa barsyn, zehinligiňe barsyn. Nagadyr zehini, eşden ýerinde ol tebs edýär diýdi. Hamd rabatas nisbeti durust berder her keref. Her kim gapyna baran öwmeklikde. Haýgatynda berder tost. Allanyň öwgüsi. Çünki şuň hemmesi Allah Taalanyň elindäki zat. Hudaý beripdir-de. Biyedihil mulk. Patyşalyk şoň elinde. Kime näme berjek bolsa şony berýär. Hiç kim türkmenleň aýtmyş bilen kakasynyň öýünden getiren zady ýok. Baýlygyň-da şondan. Garyplygyň-da şondan. Saglygyň-da şondan. Sökelligiň-de şondan. Rahatjak ýörüp gitmekligiň-de şondan. Suwa gurtlap rahatjak barahym, awurtlap-da nuşjan etmekligiň-de şondan. Boýnuň beýle şeýle rahatjak gymyldap dur-ha, bu-da şondan. Haçan ýadyňa düşýär? Bir gün köpçege egri ýatypdyrsyň. Ertirden turaňda baragyn boýnuň şeýleligini gözäp bolanagyn. Bagyşlaň-ha, doňňuzyň kyýalak baragyn şeýle dolanyp gözleme bolýar. Doňňuz bilen doňňuz. Doňňuzyň bir özi gylygy bar-da, bir öňünde doňňuz gelse, şo dogurjak aýtýar, oň boýny gymyldanakaň, şu öňünden sogulmaly fakat. Soň om a aňryk gitýär, guruny belek-belek zyňýar, Indi bokurdan dolanyp başaranakda, ýamaşan saňa garşy gaýtýar. Her näme nygmat bolsa şondan. Ogluň da şondan, gyzyň da şondan. Ogluň ökdeligi de şondan. Biyedihil mulk patyşalyk şoň elinde. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her bir zada kadyr özde. Her bir zada kadyr bolsa çyndan şondan gorkmaly we çyndan şondan umyt etmeli. Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah. Size her bir nimet ýeke bolsun Allahdan. Gözüň görezi şondan agajan. Alaýyn diýse alajak ýani. Pakistanda men bir tarap, ýa bir ruznamaň, nigaryň bir ruznamada okydym da, Pakistany diýe araşkada oturanmyşdyk. Murtum bir zadyny bejerjek bolup, şeýle gözläp oturan ruznamany bir dünni göz kör bolupdyr ha. Şuny Hudaý Taala Kuranda jüdägäne edip aýdypdyr. Ýöne biziň öz başymyza gelmänsoň, başymyz bilemizok. Bilemzok şuny näme forumlygyny. Kul araýtum aýt eý Resul Huda habar ber şolara. In akadallahu sem'akum eger Allah Taala siziň gulaklygyňyzy ker etse we absarakum gözüňizi kör etse we hateme ala kulubikum siziň kalbyňyza möhür ursa kalbyňyzy ýa duruzsa Men ilahun gaýrullah haýsy bir mabud Allahdan gaýry ýatikum bihi size şol şimşo bilen size geljek kim size berjek diýýär. Birden gulaň kör gulak ker bolasa gözüň kör bolasa bir lehzäň işi şi. Ýöne çünki Hudaý berip du kän adam mundan gorkanak. Şo taýdan her bir nygmat şondan her bir zada şol kadyr şo taýdan nima şondan umyt etmeli haýgat gorkmalyň-da şo. Wa ma bikum min ni'metin fe min Allah. Size her bir nemet ýöne Allah tarapdan. Summa iza messekumuz-dur, ýene size kynçylyk düşende, fe ileyhi tejerun, şondan ýaňy ýalbarýarsyňyz. Summa iza keşefez-durra ankum, ýene Hudaý sizden kynçylyk çözende, iza farikum minkum bi rabbihim ýüşrikun. Ýene size Hudaý Taala siziň bir jematyňyz diýýär, siziň bäziňizi Hudaý şerik getirýäňiz. Kynçylyk düşende bir Hudaý diýýärsiňiz, emma kynçylykdan ýadanyňyzda ýene onuň munuň göwnüni görjek bolup, ondan mundan görmekligiňiz bar diýip aýtdy Hudaý Taala. Ondan soň Hudaý Taala Hylgat aýtdy. Ýaradylmaklyk, şu gelmeklik, gitmeklik şoň ulakan bir zat bar. Şu ölüm bar, direlmeklik bar. Gözümiz bilen görüp duran zat, biziň başymyza gelip duran zat, geljek zat, setder-set. Bu nämeden üçin, o näme üçin gelip dur sonda? Hudaý Taala şony belli etdi ki, halakal mewte vel hayat liyebluwekum. Imtihan etjek men sizi diýdi Hudaý Taala. Eyyukum ahsanu amala. Haýsy biriňiz behterin amel etýärsiňiz? Eyyukum ekseru amala diýmedi Hudaý Taala şeýle diýdi. Haýsy biriňiz kän amal etýäňiz diýmepdir diýýär Hudaý Taala. Belki haýsy biriňiz behterin amal etýäňiz diýipdir diýýär. Şo behterin boljak bolsa, Kur'ana mutabyk, sünnete mutabyk. we seň niýetiň halys bolmaklygy gerek. Ýani Allah Taala känden kän namaz okysyn biri, emma Kurana mutabyk däl. Sünnete mutabyk däl, şo namaz kabul bolmaýar. Sen säw etmemişdiň diýerler. Sen säw etmäpdirsiňmi? Namazyň külen peýdasy ýok, sogap ýok, ýamaşadan okyn bol diýerler. Otam şo taýdan amallarda kän bolmaklyk maksat däl. Az bolsun, Ýöne şol etýän amalyň Kurana görä, sünnete görä kamyl yhlas bilen edilmeklik ýagny. Ýagny sen haýsy bir amal bolsun, sen şu wagt nagadar amallar bar diýseň, ýagny kän amallar. Emma behterin amal däl, belki betterin amal bolupdy. El jümle näme şu wagt? Şu wagt şu ýanky haj sadakalar eke şu günde berilýär. Ýani wagan oturyp sen pikir etseň, aý behterin amalmyş. Ýani wagan sen oturyp pikir et, sen şu wagt şu haj sadakalara näçe million harç bolýandyr? 5 million näme bolýandyr gije-gündiz berjek bolsa, he? Sen şu wagt şu 5 million bilen bir jawan oglan marahym mehriyeti boljak. Indi hem 5 million 5 millionlar harç bolup durlar. Şular gelip bir çyn gerek ýerine berseler. Indi wada sen bir Hudaý taala bir nygmat beripdir, bir şokrana diýip bir zat bermeklik şerigatda ters zat däl. Emma şu zat Ki şu wagt biziň aramyzda edip dur, sed nebed nuh dersed resm diýip edilýär. Halkdan kem galmajak bolup edilýär. Göz etýärler, şöhret talebi etýärler, magamhahi etýärler. Şoň üstünden adabyra gözelýär. Hop, biz aýtmaýarys ýani, Hudaýyň ýüreklerden habary bar. Biz jamady görüpdi, gözüni görüpdi, aýtýar. Haýsy bir adam çyn yhlas bilen etýän bolsa, Eý, Hudaý üçin men şokrana berjek diýip. Şo şokrana bermekde Hudaý Taala kabul eder. Emma aýa ýene-de şo behterin emel şomy? Keren garyn dokun garyn doýurmaklyk aýa behterin şo bolup başararmy? Keren hem saýanda jawan oglan baraň fesada çekiligini. Ölülmän gezip ýa. Näme şu gyzgyn hawada düýnen gün jawan oglan maňa deň bolýar. Hafyz bir gaýrat etsene dost. Od alyp barýar öýüňe diýen. O tarapdan penjere ýok, bu tarapdan penjere ýok. O tarapdan penjere bolsa ýel nirden çekmeli? A sen bir, bir garz berjek ýokmy diýýär. Ýöne de ber diýen pahyr. Bir garz berjek ýokmy diýýär. Şu borum horlanyp beren adamlar bar. Ýaňky siziň harabileriň özi. Bir kenarda ekrançylykda nabut boldy. Gelip şuň içinde şu porum bir gerekge zatlary harç etmeklik aýa şu Hudaý Taalanyň söýýän zadymy? Aýa şu şerigatyň aýtýan zady. Aslynda pygamber Hudaý haja gidipdir. Men haj sadaka beripdirmi? Hazreti Omar da haja gidipdir. Hazreti Ebu Bekir haja gidipdir. Men diýmeýän haram ýa bir zat diýip. O şerigatda bir ýaňky aýdanym şokrana diýip bir zat bermeklik bar ki, emma aýa şu ahsana amelmiş. Behterin amalmış. Halinki ýaňky aýdanym muň yzyndan nagadar ha şöhret telebiler bar. Adyň yzynda, abraýyň yzynda, mugyýetiň yzynda her kim bolsa Allah bilen kasam Ýüreginde gyl ýaljakda şuň üstünden adabyny gözlemek bolsa, halk bermedi diýdirmejek bolup berýän bolsa, wallahi ýöne şo sadaka ýarym ýa Hudaý taňňyň kabul bolmaýar. Şony ryýa edip dur. Göz üçin edip dur. Her bir adam şeýle bir zat ýüreginde bolmany ýene-de berjek bolsa ýene beterin amel däl şi. Beterin amal sen gelen garyby doýur. Ajy doýur. Bir ýykylyp ýatanyň elinden tut. Nagadar ha muşkilat bar. Ine bu gurbanlyk bar. Ine bu gurbanlyk bar. Näçe million gerek? 2 million daňmaly da sen. Nagadar ha adam bar gurbanlyk salyp biler. Sen bagan haja barýarsyň, Hudaý ýoluna barýarsyň. Gel sen bir Hudaý üçin bir däne bir neferiň bar hem sen gurbanlygyny ber. Nagadar gowulyk boljak. Nagadar doganlyk artjak, nagadar muhabbet artjak, nagadar ynsanyýet orta geljek, nagadar amally adamlar olgu boljak bilýärsiň. Emma gynansak-da, bu zatlar biziň aramyzda heý welin kyn tapmaklygy beter kyn bolgur. We huwel aziz wel gafur. Allah galyp, näme etjek bolsa edam bolýar. Bagşanda o mähriban bu dünýede örtük goýapdyr. Belkem Allah Hudaý Taala ol bir günäleri bizden örtüpdir. O dünýede-de bar ahyr şony ýüze çykarypdyr Hudaý Taala iliň arasynda, ene-ataň arasynda, dogan-gardaşyň arasynda bizi ryswalyga eltmesin. Reşte kelam meňemden çykdy. Inşallah ertiki dersimiz Allah tabarak we taala öz gudratyny oýlanmaklygy ştada rahnymaý edipdir. Inşallah men ony aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.